Mehribanlarım, yeni de size bilen bir video paylaşmak isteyen akıl satya deyip kabul etmän, ýöne köp hojalykda bolýan zat gaýyn geliniň urşy, gaýyn geliniň deň dawasy. Esasy güne nämede? Gelinlerde. Näme üçin siz şunu geliňizde size şu şeýle ýaşynlyga gelýäňizde dogry gara, şeýle ýaşynlyga. Näme üçin şunu siz atýaňyz? Birinci size berjek soragym, näme üçin şunu atýaňyz? Açmaň. Açtaňyz şonýalyk dawalar köpelýär. Açtaňyz arkaýyn gaýnyňyz bilen gürleşýäňiz, arkaýyn ýetiňiz bilen zat diýýäňiz, şonýalyk dawalarym köpelýär. Gaýnyňa gidýär, owaň repini çöplek gelýär. Gelýär diýär, "Aýdy, oğuň şu eýle, buğuň şu beýle, buğuň şu gyýdy, eýle beýle" diýär. Men ýalykyň berem. "Saňa näme? Oturda öýüňde" diýär. Şoň üçin özüň goramaklyk üçin hökman suratda şu ýaşmagy aç diýselerim açmalar. Men pikirimçe, men öýle etjek zatlarymdan biri durmuşa çykdym. Hiç ýaşmagymy daýdamyň öňünden gaýnymyň öňüne açman. Ona soň şon diýende soň näýlik dawalar köpelip başlaýar. Gaýnyň çiýişip hazyk ýalyk bolyp oturýar. Ogly gelýär, "Gel bärik" diýär. Diýen zatlaryň diýdirýär, diýmetik zatlaryň diýdirýär gaýyn. Yani o diýsem ejeleri ýamanladygym däl, ýöne köplençe köp hojalykda bolýan da käýerlerde gelinen günäkär bolup bilýär, dogrusyny aýtsam. Enem oglan çiýişe gaharlanýar da diýär. Kaçok bolsa ber habaryňy, men ýalyk horym gömünne. Onaň "Gel bärik, sen ejeme eý diýdiňmi, beý diýdiňmi" diýär. Çal bolýar bir gezek. Düşünjeli adama bolsa düşünür goýýar bolýan. Onaň "Sen ýa ýok, on diýmedim men, saňa näme ýylyň gününden diýdim, diýdim akıl satmak saňa galymy" diýerler. Şoň üçin seni müň beladan gorajak, diňe türkmen ýaşmagy. Şeýdip ýaşar. Gaýnyň näme diýse, şeýdýän. Ýöne men näçik durmuşa çykamsam, şeýdjek. Diňe gözüm çalajak aşak, şeýdip ýaşynjak gaýnymdan. Sebäbi näme üçin bilýärmi? Sebäbi men gözüm bilen hereketlenme da şeýdip bilýär. Şo hereket bolmaz ýaly bir gürlemen şeýdip mara düşünjek de ol. Şoň üçin düşünmeli ýalyk şeýdip ýaşynjak. Şeýdip şeýdişdirjek. Men grupa häsiýetlenme. Men diýjek zadyma ýylyň durmuşyndan saňa näme oturda götüňiz. Şunu diýerin, şoň üçin adam şeýdip ýaşynjak. Sağ olun. Mehribanlarym, men şeýde bir zat bellek geçmek isleýän, yer ýüzünde iň owadan libas, haýsy libas diýseler, men ýene de diýerdim türkmen libasy. Türkmen libasy gelin gyýlar şeýle bir bezeýär, görküne görüp goşýar. Teredin, men aslında ýalykdan plamak ýalygmyňa şeýdece edeýin. Ana. Aslında men wara ýalyksyz betnişanjy maýmuna meňzeýän, ýöne ýalykdan bolýan bir hile. Awatanja boldum. Şoň üçin mehribanlarym, käbirleriňiz gelinem bolsaňyz, geleleňiz ýalaňaçlak gedýäňiz, ýani men o durmuşyňyza goşulmany hakkym ýok, ýöne şunu bellek geçesim gelýär mehribanlarym. Türkmeni bezeýän, türkmen gelin gyýlaryny bezeýän libas, türkmen libasy. Mehribanlarym, sizem bir deňek görüň, güýnaşlaňyň, köýnek giýin. Ýaşaçyk gelin bolsaňyz size gelişýär. Şoň üçin öz türkmenligimizi, türkmen milliligimizi, libaslarymyzy ýitirmäli. Mene gelin bolsam, sen de şeýdipden goýdum, mudam şeýdip geljek. Şeýdip geljek. Şunu ýapjak da army opşam. Sebäbi men kän gürleýän, gaýnymdan agdym aşak gäl durmuşa çyksam. Sebäbi gaýnym bilen owaň ýywatyny ders biz gaýnymam gepçi bolsa. Ne? Şeýdip geljek, bir zat diýse de şeýdjek. Gürlejek gäl. Hiç ile. Sebäbi men gürlesem, bir zat diýerim hökman, ola owaň gidip bar ýywatyny çöplek geler. Mene mağa diýmeli bolarym. Sen näme işiň bar
Sence kaynımdan mı daha mı şeydim? Yaşın görecek. Şeydim. Ne mi değilse de şey seyredecek yüzünü. İyi işte diyecek ha.